بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال ويذبح عن كل واحد منهم شاة أو يذبح بقرة أو بدنة عن 7 إلى آخره. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. Indi burada bundan Musallim rahmetullahi aleyhi bu gapaydı periyor ki bir qoyunun özü qancha adamı bolmalı, bir düyanın özü qancha adamı qurbanlık etse bolmalı, ya mesela bakara ki padanın özü qancha adam bol qurbanlık etse bolmalı, indi ana şonu zikir ediyor. Soyuyor ekene an kulli vahidin minhum her bir adamın özü şaten bir qoyun. Haltek onun yaşı arasında özü alayda tefsil geliyor. Onda bir qoyunun özü bir adamdan köpeği bolmuyor eken qancha velev ki qancha kette olsa da boluversin. Bir qoyunun özünü 2, 3, 4 qoyunun bahasını alınsadan şol hatta bir ketteken juvananın bahasını alınsadan şoda bir adamı boluyor, onun izapı olmuyor. Eğer bir adam düye soyulmasa ya fada soysa ana onun hali yaşının barasında gurrun gelir. Olmasa ansabatin 7 adamı var insan bolmalı. 7 adamı var insan bolmalı. 7'den köpe olmuyor. Vel kıyas alla tecudu illa an vahidin. Amma aytiyor ki kıyas takada aytiyor ki bayat düye olsun, pada olsun, koyun olsun hiç kaysam bir adamdan köpe bayat bolmasın diyor. Näçin diýen biläsinde düýe dedem, pada dedem, goýun dedem hemmesinden bir baş kırkılıyor. Aslında şol ganaktırmaklyk ibadetem, kurbatam şolda. Onda hemmesinden bir baş kesilýär diýip bayat onda kıyasyn takada etdi ki bir adamdan köpe bayat şolan bolmasın da. Näçin? لأن الإراقات واحدة الجهتك غانقتر مقلق بردانة شل وهي القربات أصلا أنا قربتهم شو غانقتر مقلق مجرم إلا أن تركنا بالأثر مجرم بالله تركت يوش شل قياس وذني بالأثر نبي عليه الصلاة والسلام ننبر حديث وشل حديث عملت مقلق بالقياس وبلن عمش اللي تركت اليوم وهو ما روي عن جابر حضرت جابر رضي الله عنه دون رواية ولكن كأنه قال أيت حضرت جابر رضي الله عنه نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم البقرة عن 7 والبدنة عن 7. Hazreti Cabir radıyallahu anhu aytıyorlar biller Nebi Aleyhissalatu vesselam bilen bile soyuyorduk diyor bir bakarani yani bir padanı 7 adamı bolup soyuyorduk ya bir dünyanın ödülem 7 adam bolup soyuyorduk diyor. Anında bu hadise garasak yani kıyas terk ediliyor onda bakara bilen yani pada bilen dünya 7 adamı var insan bolmalı. ولا نص في شاة أما قوين ما رسند وصب رقم حديث مبارك يوقت فبقي على أصل القياس وندشل القياس أصل باقي قالك برادم ننكف بالمية وتجوزوا عن 5 أو 6 أو 3 إلى آخره إندغنا يدادم برينشان ديدك onda bir padanın odunu bir adam bol soysam bolýar, 2 adam bol soysam bolýar, 3 adam bol soysam bolýar, 4 adam bolsam bolýar, 5 adam bolsam, 6 bolsam, 7 bolsam anondan köpe bolmaýar. 5 adam bol soysadan bolýar, 5 taksim edip koýulýar. 6 adam bol soysa 6 taksim eder. 3 adam bolsa 3 taksim eder. Amma şunçalyk barynda garan bir adam 5 adam bol soysa 5 taksim etseler her qaysynyky bir gurbanlyk bolýar. 2 gurbanlyk bu 5'in içinde taksim bolup gitýär, ol onda alada gurbanlyk hesap bolmaýar. 6 bolsadan şu şekillik, 4 bolsadan şol şekillik. 4 bolsadan her qaysynyky bir gurbanlyk bolup kalýar munyň. Onda meselem bir adam 23 müňe 4 nefer bolup satın aldılar. Ya mesela 28 müňe diýin, 4 nefer bolup satın alsa 28 müň bolan plasynda her qaysynyky 8 müňden boljak. 7 müňden bolýar. Hawa 7 müňden boljak da 4 nefer bolup alsalar. Alın şöyle 7 müň bolup 4 nefer bolup aldı bularynda. Şöyle 7 müň bolup 4 nefer şärik bolsalar onda bir gurbanlygy 7 müň rupiýa etdi bular. Aslında bunun yaxşısı ki bayat bular näme etsin? Şular 1-2 pay, yine bir am 2 pay, yine bir am 2 pay. 3 nefer 2 paydan bolsa bir adam bolsa 1 pay alsa, 7 böle geçseler. Ana yankı 28 7 böle geçsek bolsa var 4 müňden bolýarsa. Onda yankı adamlar 3 adam bolsa 8 müň rupiýadan berse, bir adam bolsa dedim, mesela 4 müň berse. Şoň bilen 28 dolýar. Yankılandyrynda gara
7000 rupiya bir gurbanlyk bolup ýete. Lekin 1000 rupiya üstüne goşmaklyk bilen 2 gurbanlyk boldyny bolar. Üstüne ana ödü bedilse yalayı ortada yalayı gitmiyorsan. Anında ol bolýan ki bir gurbanlyk edenem yeni bir adama da goşulsun. Ha, on kadar 2 gurbanlyk bolarsan 4000 rupiyasına ýene 4000 goşulsa, ana şonsuna pikir etmeli ýaxşy şol dene. Bolmada 4 gurbanlyk etseň bir maly 4 adama boldy. Onun gapa bolmaýarynda bol. Gerçekten 7000 rupiyadan goşdylar lakin. Şonda da şu 4 adama boldy. Amma 308.000 goşsa 24000 boljak, bir egen 4000 goşsa 28000 boljak. Her qaýganda 7 paýla, her qaýsy biýankylar 2 paýdan boljak, 2 gurbanlyk boljak. Ana sowap şonda köp bolmasa. İmam Muhammed rahmetullahi aleyhi Mabsut diýen kitabynda zikir eden ekenler. Li'annahu lamma jaza an sabatin zirayn kidiye bolaytýar 7 nefere bolan plasynda fa'amman dunahum awla ondan adrak we sohbet tariqa adam bolardan diýer. Bolmaly. Wala tajuzu an samaniyatin lakin 8 bolmaýar eken. Düşdüňiz ahran bil qiyasi. Qiyas taqaratdy, şon taqaratdy ki 8de 7den ýokara bolmaýar. 7den ýokara hiç hadisde gelmedik. Şo sebepden onda ondan ýokara bolmaýar eken. Egerçe balan birle köpkä bir padan alyp etsem 8 nefere bolmaýar. 8de bolmaýar. Lakin fi ma'lana son hiç bir nas ýok bu barasynda. Ve keda şo şekilde iza kana nasiba ahaduhum aqall min 70 ana mugadam qaty tewajjuh etmeli. Meselen 7 nefer bolup 21.000 rupiya bir padana aldyk, lekin her kime 3.000'den ýetjek. Bir musulman içimizde şu 7.000 bir de getýär, maňa de 2.500 rupiyalyk berin şundan diýär. 3.000'im ýok diýär, 2.000 rupiyalyk berin diýär. O onun konda 7'den 1'den kem boldunda. 7'nin hiç kaçını gurbanlygan bolmaýasaň. Yani ki 1'nin gurbanlygy ýetmedi munyň. Ya 28.000 alsa her kim 4.000'den boljak diýdi adamyka. Bir adam içimizde näme diýär? Maňa diýär 3.000 rupiyalyk şundan goş berin diýär. Ana munyň konda 7'den 1'den az boldunda. Az bolsa bunyň gurbanlyk bolmady. Başgasynyň kan bolmaýasaň, hiç kaçynyň kan bolmaýasaň. Ana şol gatarba şol 7'den 1'den kem bolmasyn. Şäriklerini hiç kaçynyň ka. Şonaytya ve keza iza kana nasib ahaduhum eger şularyň birinin paýy aqal bolsa min 7den kem bolasa onda la ýajudu onda jaiz däl. Anil kulli hemmesini kam jaiz bolmaýar. Hiç gaýsyny kam jaiz bolmaýar. Şunuň üçin tekalgeler ihtiyat etmeli. Şol içimizde birinin gurbanlygy bolmaýasa başga qynam ýok diýersoň. Başganyň qynam ýok. Hudaýa hafta bire aýtdyky men gurbanlyga etjekdäl bir goýun al koydum. Bu gurbanlyk niýeti üçinimde bir ana şu bir goýun maňa bir gün bolýar diýär da. Ýene bir padadam şärik bolmasa men erten nämen iýeýin diýär. Bu padany men diýär bir goş bolsun diýip edip diýär niýetide. Ana goşly mazlyk etmesin diýär. Ana bu musulman başgalaryň hemmesini gurbanlygyny ýoýdundy. Mun goýy gurbanlyk bolmady. Ana başgasyny kan bolmaýar şonuň üçin şu goşumyz az bolýanym bolsa şigep aýtmalda. Hiç üstüne normalde ne için bir gurbanlyga edip otin yine bir eylem etjek, atamyň hakyna bahşetjek, enemiň hakyna bahşetjek, ýa-mana aýalym etjek. İki gurbanlyk bolsun şondan iýmeli onda, şonda da iýmeli. Şonuň üçin göç diýilen näseni niýetem etmeli, şotla agyrda da balmaly, şonu ihtiýat etmeli. Hop, lin idami, hop wasfil qurbat ajhatiki diýär, şolunda ýanky o 3000 rupiyalyk aljak diýdi, 4000'a ýetmän galdy. Ýani 7den 1den kem bolsa, bunda qurbat ýoksa. Ol ibadet üçin bolmady, gurbanlyk üçin bolmady. Onda ana soň hiç gaýsyny kan bolmaýar diýär üstüne. Wa qala Malik İmam Malik rahmetullahi aleyhi saýtdyr ki tajuzu an ahli beytin wahidin wa in kana aksar min 7. İmam Malik rahmetullahi aleyhi ki bir guzaranyň adam bolsa. Mesela şu bir guzaranyň adamynda 10 nefer gurbanlyk buyurýan adam bar. Şunuň oğlu bolup bir padeseden bolýar diýär. Bir guzaranyň adam bolsa diýär. İmam Malik rahmetullahi aleyhi. Ve in kana aksar min 7 nididen köp bolsa bolbersin diýär. Lakin wala tajuzu an ahli beytayn. Bunun qıda bolsa, munçalyga 2 guzaran bolup etjek bolsalar ki eger şol 7den adam bolsa bolmaýar. Bir guzaranda 10 adam gurbanlyk buyurýan adam bolsa bir pada bolýar diýär. Amma 2 guzaranyň adam bolup etse diýär, 4 tane adam buyurýan bolasyn ol bolmaýar diýär. Yani bir guzaranyň adam bolup etmeli diýär bular bolsa. Ve in kanu aqallu minha eger 7den kimem bolasyn 2 guzaranyň etjek bolsa bolmaýar diýär. Näme üçin? Bular Nebi Aleyhissalatu vesselam'dan bir hadisini tapyp aýtýarlar. لقول الصلاة والسلام Nebi Aleyhisselam aytdy ki ala kulli ahli beytin fi kulli amin abhatun ve atiratun. Nebi Aleyhissalatu vesselam aytdylar ki her ahli beyte, her bir guzaranyga her ýylda bir gurbanlyk parçoňa diýdi de. Ana şundan diýär, belli boldy diýär onda her bir guzaran bolup etmeli eken bir padan diýär. 2 guzaran bolsa diýär, 7den adam bolsa bolmaýar diýär. İmam Malik rahmetullahi. Amma biller ona jogap berýär. Kulna billahi ki al murad minhu wallahu a'lam.
Bu hadisten murad Allah yaxşırak biliyor mana. Bu ki aslen qayyim ehli beyt. Yani her güzeranmaşlıkça bir tane gurbanlık farz iş oluyor bu diyor. İşte Natili annal yasar lahu ajhatiki şol güzeranmaşlıkça nisbeti veriliyor. Baylığın, şu güzeranın garipliğinin şol çödi oturuşu buluyor. Ve takid ediyor billerin bu ayetinin gepimizde rivayet edilir ki Nebi Aleyhisselam etti ki ala kulli muslimin fi kulli amin adhatin. Nebi Aleyhisselam etti ki her bir Müslümana kurbanlık buyursa her bir Müslüman için alayda kurbanlık farz diyor Nebi Aleyhisselam. Velev kanatil budana beyne isneyn. Anında bundan min adiyene bir gep ayet veriyor. Eğer bir tane dünyanın o iki neferin ortasında olsa onda olmayan caiz eken fi asah sahih rivayette. Ana iki pöyla koyacaklar, iki pöyla. Lakin şimdi çalık bunların oldu her kaysı niyet etse her kaysının üç kurbanlık oluyor. Bunun kamuç. Ama ortada bir kaldı, bu ortada yartı oluyor. Onda bu şuna tabi bol kurbanlık bol gitti. Lakin ol kurbanlık bitin hesap olmuyor. Ol şekilde onda olamır sadaka bol gitmeli. Her kaysının üç kurbanlık oluyor. Birinin kısmı bir ortada bölek bol gitmeli. Düştünüz. Hab velev kanatil budana eğer bolsa şol dünyanın o de beyne isneyni iki neferin ortasında bolsa nisfeyni orta beraberinin şerik bolsa da caiz eken asah rivayette li ennehu lemma caza salasatul asba. Niçin ki yankı 7 bölüğün 3 bölüğü ha dürüst oldu. Bunun kıyım 3 bölüğü dürüst oldu. Ulayacak ki ortada akşama tabi bol gidiyor son diyor. Caza nisfu sub'i onda şol yankı 7'den birin yarmam onda sonra tabi bol gidiyor eken. وإذا جاز على الشركة eğer şeriklik dursa oldu mu? Onu ne taksim etmelinde? Fakismatul lahmi bil vezni. Ana bunun için kat ihtiyat etmeli, taksim edilmeli, ölçemeli. Bunu ölçen diyen, ölçemen tahminen taksim etmelidir. Eğer tahminen taksim edilse onda bir çalışol ki bayat her kaysının kadar akari ediyor bular. Kelle başa yak diyor bunlar. Ayağından ya kellesinden her kaysının tarafında azıcık bir tane nasip olmalı. Anında son bari göç eğer bir nikah köprak aldırağın bulunda şu muhammeden 4 tane ayak verildi bu tarafın adamına kelle verildi. Onda birinin göçü az köp bulunda şunun mukabilinde buluyor diyen. Bolmasa tahminen ötmelde ölçemeli. Vaktiki şeriklik dürüst olsa onda taksim etmeklik göçün ödün bil vezni ölçapli ennehu mevzun nasihatiki göç ölçeliyor nasadan. Müstünüz velev iktasama yazarın taksim etse demeden cüzafen ender çot Cüzapan diyen ender çöt ötleme, ölçemen durup, onda la yacuzu ol caizler diyen. İlla megerem izâ kâne ma'hu şey'un minel akâri'i. Megerem, sonda akâri'den, mesela akâri kelle başaya gaytiyor. Mesela her kimin payında, kelle başaya yaptığında birek ayak, ya dersi, ya kellesi bosa deyiptir, anında birin göğüşler, köp az giden dedim, sonun mukabilına bolmalı diyen, anında dürüst oluyor diyen. Hemçinden, göğüşün mukabilini satmaklık dürüst değil, göğüşün mukabilini. Ama sonun birinde, bir tarafında sonun kelle başa yak ya bir nase bağ olsa, son kelle başa yakından bir zat boluyor diyende. Akari vel cil ya derisi diyen onu koş koy verseler. İtibaren bilbeyim ki bunu kıyas ediliyor beyaga, satmaklığa. Yani göğüşün mukabilini satıp olmuyor. Anın şu plasında eğer birinin tarafında adrak kelle var ya kelleden bat ya dersi var ya ayağı olsa onda boluyor ki. Bula malas oldu. Velev iştara bakaratan inne böyle yine bir yaxşı meseleydi pediyor. Şerikliğin barasında bulam. Bir adam alan plasında yekece öde aldı. Mesela sahip bir padan aldı yaxşı öyle padan men şunu kurbanlık edecek diye aldı. Sonra neymiş etti? Qar sahip tapıldı etti ki men hem şerik etşin deydi. Bir haftadan sonra ya 2 günden sonra. Xabar senin bir paşarik. Kulatın yanından 6 adam şerik etti bu özünden başka adam. Özüne bir kurbanlık partida 6 adam şerik etti. Son şerik etti. Alan plasında özü niyet edip otuydu. Ana kurbanlık edecekti. Şondadan bul dürüst ekeni, nusku yok diyen bana. Amma kıyasata qara etecek ki bayat dürüst olmasın. Hemçi ki özü niyet edip aldı. Indi başkanı koşmasın pul için. Amma istihsanın bul dürüst diyen nemçin. Bunda bir yaxşılık var. Nemçin bir adam bir pada beraber geliyor bazarda. Gözüne yakıyor. Şu plasında 6 nefer şerik tapınca vakt bunu yine bir al gidecek. Abay gelecek de. Ana dini İslam şuna mı gaygıran? Aydın ki şu plasında altın son şerik ediversin diyen. Lekin yaxşısı şol ki şerikler bolup, o da şerik bolup son alınsa diyen. Ana şuna diyor. Xo'p.
Nira geldi. Walau ishtara eger satın alsa bir adam bakaratan bir düyani bir padany mesela ya düyani yuridu iradet ya ayyubha inki soň gurbalyk etmekdi biha şun an nefsihi ö tarabından. Ondan soň şäherge etýär fiha şuna sittatun ma'ahu barabar 6 nefer gapdanda şäherge etýär. Jaýyz eken istihsanan. Amma qiyas taqadat ki jaýyz bolmasa da İmam Zufar rahmetullahi aleyhi qiyas amel etýärdi şul jaýyz da boldy. Näçe li annahu a'addaha lil qurbati ajati ki bu adam bunu sanady qurbatdan urbalyk etjekdi. Şundan sowap niyet etdi bu. Indi baýat dürüst bolmasyn diýär. Fayamna an bay'aha fes onda tamawulan maldarlyk üçin yani pul bundan tapaýyn diýip satmaklyga dürüst dämiň diýär. Wal işrak hadihi sifatun şerh etmekliğine sıfat şol şerh etdiğinse sana birazrak pul düşküt var yedene. Ani İmam da rahmetullahi dedi ki bana birazrak pul düşerken diye şerh etip olmuyor diyor. Ama vecih istihsansul ki ennehu kad yedidu bataqi kaplasla yanqadam tapıyor. Bakaratan bir padayni ki semineten semiz bilen yeşteriha satın alıyorsun. Ama wala yadfiru bişuraka. Öpülasında şerik aktarıp vermekle şerik tapmakla kamyap olmadı. Bazıları öpüle şerik tapılmadı. Şerik bulacak adam tapıyorsa vaktul beyyişun alan plasında. Ve innema yatlubuhum ba'dahu ve innema şulduşun talep etti bu adam yan şerikleri ba'dahu satın alandan sonra fekanatil hacet ileyhi ma satın onduşun hacet bolacakken. Şu gepe bendeler muhtaç boljaýar şuna awal alyp soň şärik tapmaklyga. Fajawaznahu fes onda biz muny jaýyz aýlandyrdyk. Näme üçin daf'al lil haraji. Şul haraji def etmeklik üçin we kad amkana şul def haraji etmeklik imkany bar da. Ol satyn alyp soň şärik etseň boljak. Şo sebepden. Li'anna biş-şira lit-tadhiyya la yamtani'ul bay'. Aslan masadiptira bir adamyň ödüne gurbanlyk uduldan par bolsa lakin. Odaldan gurbanlyk mesela bir adamın gerdenine par, şol adam bir padane ya bir goýuny satyn alýar, mana şunun gurbanlyk etjek diýip. Şeriat İslam şunun da satyp bundan ýaşyragyny almaly lekin. Muny arryk gördi, muny satyp semizrägini aljak diýse, ana şunu şeriat men adem ýok. Satynda diýär, bundan ýaşyragyny alsa alybersin diýär. Onda bular mesle şunu şekillik boldy diýär. Lianna biş-şira'i lit-tadhiyya, yani şu gurbanlyk etjek men diýip satyn almaklyk la yamtani'ul bay'. Munyň satmaklygyny men eden ýok. Lekin nämişese şondan ýaşyragyny almalysan. Owalkynyň ýaşyragyny alsaň, nusky ýok. Lekin gurbanlyk iki şert var. Bir etdikki, olardan gurbanlyk wajyp adam bolsun. Onda ana şol adam öwrüpilýär. Birem soňkysy owalkysyndan ýaşyrak bolsun. Soňkysy owalkysyndan ýaşy bolsun. Lekin şonda aýtdyki, "Wal ahsan an yaf'ala zalika qabla ash-shira." İň ýaxşy şol ki, şol şärikleri satyn almadan olarrak tapsa. Liyakuna ba'dun al-khilaf, şu khilafdan hem uzakrak bolar ýanyk. Wa an suratil ruju' fil qurbat. Ýene de masa şol qurbatga tarap ruju' etmekle garasagam şol ýaxşyrak diýär. İmam Azam rahmetullahi aleyhi'den bir rivayet barken ki ennehu yukrahul işrak ba'da ash-shira. İmam Azam Rahmetullahi'nin bir rivayetinde barken ki satyn alandan soň şäherge etmeklik mekruh bolýarym diýen eken. Onuň üçin iň ýaxşy şol ki awal şäherge etmeklik, lekin soň şäherge etseden bolýar. Gaýsy nusky ýok. Bolmuyor diýip aýdyp bolmuyor muny. Gurbanlygyna gaýsy nusky ýok. Ýaxşysy şolda. Ana onda oňa bolmuyor diýip bolmuyorsaň. Onda soň satyn alsadan boljak eken. Ana şunçalyk bolsa boldunda. Hulasa bugünkü dersimizde inşallah şunu bildik ki gurbanlyk etjek bolsaň goýun bir neferden köpe bolmaýar eken, padalyk bolsa we düýäniň özi. Hop ta kança deňiş padanyň barabar 2 ýaşy mükemmel eden bolmaly. 24 ay insekal derslerde geler. Düýä bolsa 4'de olup 5 adam oýun bolmaly. Ana şol 7 adama barynça bolýar. 1 adam, 2 adam, 3 adam, 4 adam, 5 adam, amma ortadaky biriniň haky 7'den 1'den kem bolmasyn. Şonuň 7'den 1'inden hissesi kem bolmasyn. Ana bu dürüst boldunda. O bul boldy. Ya 2 adam bol şärik bol orta arasyndan paýlaşdan bolýar eken, bir iki gurrun, üçlenji gurrun bolsa taksim etmeklik wezin bilen bolmaly eken. Hatmen ölçäp taksim etmeli. Eger şu rakamda tahminen taksim etmeklik goýuşdy dürüst däl eken. Megerem içinde gaýsy biri kelle başaýagyndan gaýsy bir näsen garjylap taksim edilse, ana onda ol bolmaly eken. Ve yeniden böyle bir gepem bunu bildik ki, çoğu işlenci gördüğün bir adam oval satın alıp, son şehre geçsedem dürüs ekeni. Oval satın alsa da son şehre geçsedem dürüs ekeni. Ve yeniden eğer oval bir mal satın alınmasa, ondan yaşırağı goğununa geldi. Bunu satıp onu alsadan bolyor ekeni, lakin kurbanlık şol adamı ovaldan vacib adam masa, nisabı yetip duran malıbatı,
ana şol adam o ikilencisem soňky saljagy ondan ýaxşyrak bolsa ana şoňa wajyp eken. Welaysa alal faqir wal musafir adhiyatun. Ana munan bilenin fakir adam we musafir adam bu ikisine gurbanlyk ýok eken. Hemçinin rivayet edilip ötdi. İmam Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer hu aýtdylar ki kana la yadhhiyani ila kana musafirine. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhu, Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anhu musafir bolan pillerlerinde gurbanlyk eden ýok ekenler. Gurbanlyk musafira farz wajyp däl. وعن علي حضرت علي radıyallahu anhu rivayet var ki aydan ekeller leysa alal musafir cum'atun wala adhiyatun. Musafirin gerdeninde namaz cum'adan farz däl we gurbanlyk etmekligem farz däl diýip Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan rivayet var eken. Fakirden muratlykin düýünki näme aýtdyk? Şulakan fakir bolsa ki hatta işinde sahip bir malam ýok. Hulasa şu bar näsetiniň hemmesini hesaplasadam şonda bir meselen 200 dirheme ýetip duran näset ýok. Hemme näsetini hesaplasan bar zatlaryna. Ana şonda da üstünden onda pitire bilen gurbanlygyň hesabynda aýtdyk. Hatta bir adam sürüp ýören öküzne deňijem hesaplamaly, goşdurýan öküzne deňijem. Sagap içen inegi wagty şona hesaplamaly. Zekatyn kıyamet bolan ýok bul. Ana şonuň bilen bir adam 200 dirheme pul ýetse, 200 dirhem 200 rupydan bolup 40 000 bolýar. 200 dem Huda bileşikler dirhemiň balygynda. Ana onda gurbanlyk wajyp bolýar. Amma şonça dem näseti ýok bir adamyň. Ha, onda bolsa sagap ýören inegine deňijem hatta amanat biçaranyň hiç näseti ýok. Onda ol adamy gurbanlyk wajyp farz näse. Etmese de onda günahsy ýok. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمته. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.